Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi kema yenbaghi li jalali wejhihi we azimi sultanih. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحواله Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy öz hakyňyzda, içerleňiziň hakynda, beýleki musulman doganlaryňyzyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edipdi. Hemmäňiziň diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun! Eziz Watanymyzda mydam emniýet, aman ýöräp, mähebbet ýöräp, ittihat ýöräp, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginden ak iman, islam, ak agydamyz, ak mezhebimiz ýöräp durmadan Beýik Alla aýyrmasyn. Hak Rasulullah rahmetun lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bir derman sözlerinde aýdýar, Kafa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma yesma. Rawahu Abu Dawud. Bitin zenana erk adam, ýaş kiçi ýaş uly hemme terbiýetleň eteginde aýdylmaly gürrüňlerden. Ynsanlaň arasynda betgüman we biderek höküm edilmesizlik barada, ynsan şahsyýetli we buzurgwar bolup ýaşamagyň hakynda derman Resulullah jan aýdypdyr, aleýhissalatu wessalam, Kafa bil mer'i ismen en yuhaddise bi kulli ma ýesma. Bir adam hemme eşden zadyny aýdyp ýörjek bolsa, şoň özi şoň günäkärligine boljak diýipdir. Bir adam hemme eşden zatlaryny heleýden erkekden, Aý men eşdenim aýtýan diýip-de, eşden zadyny halka aýtjak bolsa, günäkär bolar diýipdir. Biz musulmanlaryň-da wezipesi hamana biriniň hakynda saňa maňa bir zat aýdylýar. Palany şeý diýdi men gulagym bilen eşitdim diýýär. Ýa falany şeýtdi men gözüm bilen gördüm diýýär. Ýa iki nefer gürrüň edip durdy, men özüm bardym eşitdim şony diýýär. Bu gürrüňde seň ýüregiň agyrtýan gürrüň. Seň ýüregiň tyg çekýän gürrüňlerden hamana. E etýäň. Adam pahyryňda tebigaty bir zady eşdende şoňa gaşyn öwşeşip, şoňa gaşyn özüni oklap, öz-özi şoň alemine girýär. Şu aýdylyp beren gürrüňleri tasawwur et diýýär. Musulmançylykda şu eşdip duran adamma sen men eşdip otyrys, saňa maňa biriniň hakyndan çürim gürrüň aýdylyp dur. Bi aýdyp duran adama allaýaň diýip ýörmeli däl. Ýöne hemme keplerine ynanmaly-da däldir. Ýagny nämä ynanmaly däl? Şaýat, bi şaýat gözi bilen görenligi çyn bolsun, emma ol adam şaýat şuhy edip aýdan bolsun. Şaýat şuhlukdan bir iş edip duran bolsun, çyny bilen dä bolsun. Şaýat biri şeýtdi diýip birine täryp edip duran bolsun, bir-de kefiň öwüni eşitmändir, ahyryny eşidipdir, e özüm eşitdim, öz agzymdan eşitdim diýip aýtsa şaýat şo jüre bolsun. Nagadar adamlaň arasynda narahatçylyk boldy şu gürrüňlerden çüri. Nagadar ulamalaň arasynda degişli boldy şulardan çüri. Nagadar taýfalaň arasynda degişli boldy şundan çüri. Çal eşden çat ýykar diýýär türkmen. Özüm eşitdim, özüm bardym diýip, ýa sofy, ýa sofy dä adam. Eşidýän adamyň wezipesi bir şo taýda durmaly işi şaýat şo majaraň şo gürrüňiň öňünden yzyndan habary ýok bolsun sen men içimizden aýtmala şaýatda bir zatla bar bolsun şy saňa täryp edip duran adamyň habary ýok bolsun. Saňa döwşüp, çyny bilen jitdi edip aýtsyn. Şaýat o bir forum bir gözeri aýdyp goýberen bolsun, işte emme saňa bir forum nakyl edýär, saňa bir forum şo kefi aýdýar, eýni şo kefi aýdyp otyr, emme saňa jitdiýet bilen döwşüp-döwşüp aýdýar, o hem seň ýüregiňi agyrtýar. Musulman adam şo taýda şuny pikir etmeli, Eý hawa şaýat şuhy bolsun, şaýat iştiba edýän bolsun, şaýat gözi ýalňyşan bolsun, şaýat muň gulagy iştiba eşiden bolsun. Men özüme bir bir iş gelen bir açyk mysal bolar ýaly juz'iýatyny aýtjak däl, ýöne mysal gowy açyk bolsun. Men bir wagt şu hüjrede otyrkam bir menden gulagyma bir soal sorady. Eý jemaat men mesjitde otyrka şu mahal. Maňa aýtdy, palan palan soalym bar diýdi. Biz-de oňa jogap beripdiris. Ony belli eşidip duran ýa sofy ýa sofa meňzeş ýa her kim bolsun. Şonda bir zat eşidipdir, soňran zeň urup aýdýar, ýa meselem öz ýanlarynda gürrüň edýär, hamana sen kafir diýip aýtdyň diýip. Hamana sen bir zat diýip aýtdyň diýip. Ine şu ulukan iştiba-da şu. Owalyna bir adam biriniň gulagyna bir zat sorag etduka hökmän bir hususy soaly bardyr, ony girişjek bolup ýörmeliler. Ondan soňramda oň soran zady nämedigi belli däl. Bir mizenneräk bilen bir zatlary eşidip aýtmak bi islamda Hudaý pygambaryň söýýän zat däldir. Bäherhal biziň gürrüňimiz bir adama Men-ä eşitdim, özüm gördüm, özüm näme diýenine derrew şeýlemi diýip gahara münüp, ahyr höküm etmeli däldi-ä şoňa. Bir mysalyny aýdyp bereýin, Ymam Agzam mezhep başymyzdan. Ymam Agzam Ebu Hanife merje taklidimiz. Ulamalar habary bardyr, taryhda öz zamanynda gaty kän ýamanlanýanmyşdy. Ýamanlanýanmyşdy. Oham bir çuňňur alym barmyşdy Ymam Agzamyň zamanynda, Hazreti Allame Fazl ibn Musa diýip. Men teberrük okyp bereýin. Su'ilal Fadl ibn Musa Ma taqulu fi haula'illezine yaqa'una fi Abi Hanife. Bir çuňňur alym barmyş, özi-de Abu Hanifäň mezhebinde dälmiş, Hanafi mezhep dälmişdika şo soralan alym adam. Gör gowy adamlary jogap berşini gözleýin. Bir çuňňur alym adamdan sorapdyrlar, o alym adam-da hanafi mezhep däl-ha. Näme diýýäň sen diýipdir soraýan adam. Ebu Hanife her kim bir zat diýýär, hewri ýamanlaýarlar şony diýipdir. Ebu Hanife aýdýan adamlar meselem diýýärler, kellesi bilen gitýär, şerigat bilen işi ýok. Ebu Hanifäň zamanynda hut Ebu Hanife aýdylýan kebşi. Ebu Hanife bir zat diýse kefin gulak asmaň diýýänmişdikler. Ýamanlap, ýamanlap, oňam bir adam şuny Fazl ibn Musäden sorapdyr. Näme şu Ebu Hanifä şeý diýýärler diýipdir. Fazl ibn Musa näme diýipdir. Inne Aba Hanife ja'ahum bima ya'kilun we bima la ya'kilun minel ilm. We lem yetruk lehum şey'en fehaseduh. Wiý, jan ogul diýipdir o alym adam. Ebu Henife diýipdir, ony ýamanlaýan adamlaň bilýän zadyny-da aýtdy, bilmeýän zadyny-da aýtdy. Bula halkyň bilýän zadyny-da bilýär, bilmeýän zadyny-da bilýär diýipdir. Oňam ony bahylçylyk edip ýamanlaýarlar-da diýipdir. Oňa göripçilik edip, içigaralykdan ýamanlaýarlar-da diýipdir. Ja'ahum bima ya'kilun we bima la ya'kiluna minel ilm. Olar adamlaryň bilýän zatlaryny bilýär, bilmeýän zatlaryny bilýär diýipdir. Ohm şony göterip bilmeýäni bahylçylyk edip, her kim ýamanlaýar-da diýipdir. Ine, biziň esl şu agşamky gürrüň Bir adamy bir zat eşdiňde şoňa hokm etmelidälda, yzy näme? Indi iki nefer dawaly bolup gelse dagy biriniň arap dilinde lehusyna, biriniň aleýhine, biriniň peýdasyna, biriniň zererine hökm etjek dagy bolsaň gaty hawasyň jem bolmaz. Gyzyň öýüňe aglap gelende, köreken bir zat diýende, Oglul, ogullaň biri bir zat diýip gelende, gyzlaň biri bir zat diýip gelende, doganlaň biri bir zat diýip palanyny ýamanlap gelende, derrew gazabat edip, derrew höküm kesip, aňryk ýetirmek şerigat, yslam, Hudaý, pygambar söýýän zat däldir. Geleýliň Resulullah aleýhissalamyň dirman gürrüňine we bu aýdylan gürrüňler hemmesi bir mukaddeme boldy. Altmyş ikilenji Resulullah aleýhissalamyň dirman ýaşynda. Mübärek ahyrky ömründen bir ýyl öňünçä. Resulullah aleýhissalamyň dirman altmyş ikilenji ýaşynda bolan wakyýa. Fi rowaýatil Beýhaki fi'd-delail enne Nebi sallallahu aleýhi we sellem ba'ase Halid ibnel Welid radiyallahu anh ila ehlil Ýemen ýed'uhum ilel Islam. Altmyş ikilenji ýaşynda Halid ibn Welid razyýallahu anh batyr sahabalaň biri, şony Hak Resulullah aleýhissalam birniçe sahabalar bilen Ýemeniň Hemdän diýen ulkan taýfasy bar, şolaň aralaryna baryp, şolary islama çagyr, jeň meýdana girmäne ejaza bermändir. Halid ibn Welidi Resulullah aleýhissalam Ýemeniň Hemdän diýen taýfasyna iberipdir, o taýfa-da ulukan taýfamyş. Şolary islama çagyr, aralarynda boluň diýipdir. Alty aýlap Halid ibn Welid şolaň arasynda gezipdir, hiç haýsy musulman bolmandyr. قال البراء فكنت في من خرج مع الخالد بن الوليد فأقمنا ستة أشهر ندعوهم إلى الإسلام فلم يجيبوه Sahabalaň biri aýdýar, Men-de Halid ibn Welid bilen bardym. Halid ibn Welid kän gürrüň geçendir, batyr sahaba. Alty aýlap şolaň arasynda bolduk, emme olar musulman bolmadylar. We fil mewahib Sümme ersel sallallahu aleýhi we sellem Aliýenil Murtaza razyýallahu anh ilel Ýemen fi şehri Ramazan senete aşer. Alty aýlap gitdiler. Habar gelýän habar musulman bolmaýarlar. Hemden diýen ulukan taýfa, ulukan şäher. Alty aý soňram Hak Resulullah aleýhissalam Ylym şäheriniň gafsy bolan Seýiduna Aly Murtaza razyýallahu anhy çagyrypdyr ýanyna. We akada lehu liwa'an we ammamahu biýedihi. Hezreti Aly şo wagt 36, 37 ýaşyň döwreginde jawan oglanmyş. Eý, Aly, bärik gel diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam. öz eli bilen bir perçem daňyp beripdir. Baýrak daňyp beripdir. Baýdak daňyp beripdir. Bir perçem, bir baýdak daňyp beripdir. Şuna eliňe alarsyň diýipdir. Oňam Hezreti Alyny ýanjagynda goýup, Pygambarymyz aleýhissalam mübärek eli bilen Hezreti Alyň kellesine selle orapdyr. Hezreti Aly razyýallahu anh aýdýar, Meni Ýemene iberdi, şolaň aralarynda bol, musulman bolsalar aralarynda-da gazy bol diýipdir. Şolaň aralaryna bar, musulman bolsalar-da, aralarynda gazy bol, şu tada bol diýipdir. Tä pygambarymyzdan habar berýänçä, Hezreti Aly-da şu tada bolmaly-ha indi. Araplaň arasynda-da bir gadymdan gelýän bir ýol bar. Bir adam gazy boljak bolsa, heý bir ýaşuly bolmaly, garry adam bolmaly. Köpi gören bolmaly, köp ýurtlary gören bolmaly, tejribesi kän bolmaly, heý bir alym bolmaly, oglanmyşyk agtyk-çowlukly bolmaly, kän milletiň derdini eşiden adam bolmaly-la. Muny uly-kiçi bilýär. Şo wagt musulman kafir bilýär araplaň arasynda garry-garry adamlar gazy goýýan nişdikli, akyldan çaşmadyk zereň ýaşululary. Hezreti Aly-da 37, 36 ýaşynda ýaş oglanmyş, heýran galyp aýdypdyr, Ýa Resulallah, Teb'asuni ila kawmin esenne minni we ene hadas la ubsirul kaza. Ýa Resulallah, men bir ýaş oglan diýipdir. Iki nefer dawaly bolup gelse, men näjür olaň arasynda höküm edeýin diýipdir. O iliň içinde bir topar ýaşulular bardyr diýipdir. O iliň içinde bir topar ýaşulular bar, men bir ýaş oglan, men kazyçylykdan häzir habarym ýok diýipdir. Men näçe aralarynda iki nefer o-da dawaly bolup gelýär. Iki nefer-de dawaly bolup gelende her kim hak meňki diýip gelýär. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hezreti Alyny ýakynragyna çekip, teberrük okyp berýär. Fewada'a sallallahu aleýhi we sellem ýedehu ala sadri we gala, Allahümme sebbit lisaneh wehdi kalbeh. Şeý diýemde diýe, Hezreti Aly aýdýar. Pygamberimiz meni ýakynragyna çekip, mübärek aýasyny gursagymda goýdy we doga etdi. Hudaýa, şyň gursagyny hidaýat nurdan doly et, dili, dili-de dogryny kessin diýipdir. Hudaýa, şyň gursagyny azmakdan sakla, hidaýat nurundan gursagyny doly et we dili-de dogryny kessin diýipdir. Yzyndan aýdypdyr Resulullah, Ýa Aly, Iza ja'akel hasman fela taqdi beýnehuma. Kazyçylygyň birje zadyny aýdaýyn diýipdir Pygamberimiz. Iki adamyň arasynda höküm kesjek bolsaň, iki dawager gelse her kim hak meňki diýip gelýändir. Soň deslap biriniň kesini eşiteňde, höküm kesme, tä o biriniň-de gürrüňini eşidýänçäň diýipdir. Ikisiniň-de gürrüňini eşiteňde, tebeýýene lekel hakku, onuň gursagyňa açylar diýipdir, haýsy biri hak, haýsy biri nahakdygyny bilersiň diýipdir. Mä eşkele aleýýe kazaun ba'd. Hezreti Aly aýdýar, Pygamberimiz mübärek aýasyny elini gursagymda goýup doga edip, şi ýoly maňa öwretdi ikisiniň-de gürrüňini howsele bilen gulak as, howlukman gulak as diýip maňa-da doga etdi, tä dünýeden geçinçäm iki nefer dawaly bolup gelende biriniňki hak biriniňki nahakdygyny açyk bildim durdum. Wiý, muň haýsynyňky hakkan diýip, hiç şeke düşen ýerim bolmady diýipdir. Mydam hak-nahak maňa açyk boldy duruberdi diýip. Ikisiniň-de kesini eşidýän, hökümini kesýän diýipdir. Ikisiniň kesini eşidýän we hökümini kesýän diýipdir. Ondan çürim Hezreti Omar Emirül Müminin razyýallahu anh halyfa wagtynda-da halyfa wagtynda-da iki nefer dawaly bolup gelse, hökmi-de kyn bolsa, Hezreti Aly gelip kessin diýýärmiş. Kazyçylykda şu öwde diýýärmiş. Kazyýetun we la Aba Hasana leha. Kazyýetun la Aba Hasan leha. Bu bir mesele, muňa Hezreti Aly gerek diýýärmiş. Pygamberimiz aleýhissalam elini gursagynda goýup, haýyr-doga edip, ýöne şu kefde aýdypdyr, Kazyçylygyň bir zadyny aýdaýyn, iki neferiň-de kefini eşit diýipdir. Eý jemagatlar! Bu dogry, bir kazy diýip uly milletiň pikirinde we şerigatda bir mähkemede oturýan adam tamam dawaly bolup gelýän adama Hak nahak hökm etýär, dogryny hökm etýär, seňki hak, seňki nahak, seňki dogry, seňki batyl diýip hökm etýän adama kazy diýilýär. Emme bir musulman adama ulakan ders-de bar, öz içersinden çürimde. Ýaňy deslapda aýdan gürrüňimiz. Gyzy ýa aýal dogany narahat bolup öýe gelende, şoň gürrüňlerini gulak asyp, Aý, özüm-de bilýän ony diýip, höküm kesmeli däl-de. Özüň bilýän-de bolsaň, hamana şo körekenden ýa beýleki hemsaýasyndan ýa her gaýsyndan bolsun, şi birini eşidip görmeli, şaýat şi birinde nahak muňky bolsun, şaýat hak o tarapyňky bolsun. Ýa oglumyzyň biri gelýä o bir oglumyzdan şikaýat edýä biziň ýanymyzda zeýrenýä mähkemä barmandyrda dädesiniň ýanyna gelýäda meň palan doganym şeýtdi diýä şeýlemi diýip telefon urup derrew sögmäne durup agzyna geleni aýtmana durmak bi şerigat muny istemeýä Allah muny istemeýä bizden jan ogul näme habar diýmeli bi doganyň şeý diýip dur diýmeli oňkyny gulak asman eşitmeli. Hamana o biri seň ýanyňda gylyksyz bolsa-da ony söýmeýän-de bolsaň, sen höküm etjek bolsaň oňkyny gulak asmaly. Aý, ozal-da o şeýleräkdir ol diýekana derrew gahara münmeli däl-de. Gulak asmaly tarapyňkyny-da. Beter-de dawa näme il-günüň derdi bolupdyr. Är-heleý dawaly bolup, ýa zenany, ýa erkek öýüne baryp aýdanda, bir tarapyň kyndy bir gulak asaýyn diýmeli bolar ahym. Hamana bir gelin öýüne barýa, ene-atasynyň ýanyna aýtýa, men adamym şeýtdi diýýä, ýagny şu öýüň köri ekeni. Heýlem bir gulak asyp göreýli, göreýli näme diýýä, ýa çagyraýly, ýa baraýly diýmeli. Howlukmançykda gulak asmaly. Gürrüň näme diýmeli, şu biziň doganymyz şeýdip dur diýmeli. Ýa şijirigi gürrüň bar diýmeli, ýa doganyň şeý diýýä, ýa zenanaň şeý diýýä, ýa seň adamyň şeý diýýä diýmeli. Öýlerine deň urup hamana aýtsa, seň gyzyň şeý diýýä, bize ezýet berýä bir zat diýse, gulak asyp görmeli, oň kepinde ol eşdeýin diýmeli. Ýöne höküm edip, içiň sowudyp agzyňa gelen aýtmak o gowy zat däl. Ço haşmaýedet ber gunahe kesi, Teammul kuneş der ugubet besi. Berekella, Hazreti Sa'di aleyhir-rahme. Biri bir günä etdi diýip şoňa gaharyň gelse, häzir şoňa agzyňa geleni aýtmakaň, häzir şoňa azap bermäkäň, häzir şony mujazat etmäkäň bir pikir et-de gör diýipdir. Hakmykam, nahakmykam bir gör diýipdir. Eger haşm aýedet ber gunahy kesi, Teammul kuneş der ukubet besi. Şoňa te aýtmakaň bir pikir et diýipdir. Bir aňyrsyn bärsin yzarla diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bir derman sözi bar höküm kesmek barada. Şony aýdyp ýene gürrüňiň yzyny alyp gideýin. Pygamberimiz aýdypdyr, El-kuzatu selase, Üç tüýsli höküm kesýän bardyr diýipdir. Üç tüýsli kazy bardyr diýipdir. Üç tüýsli höküm kesýän bardyr diýipdir. Bir höküm kesýän adam bar, haky bilip, haky kesýär. Muň derejesi gaty uludyr, kyýamat basym jennete girjeklerdendir diýipdir. Haky bilýär we haky-da kesýär. Ve racülün alimel hakka fekaza bih fehuve fil cenneh. We rajulun kaza lin-nasi ala jahlin fehuwe fin-nar, we rajulun arafal hakka fejara fil hukm fehuwe fin-nar. Rawahu Tirmiziýu we gaýruhu. Bir kazy bar, haky bilýär, haky-da kesýär. Bir jennet behiştde basym barjaklardan bir, uly derejeli adam bir, şerigat ýöritýär ynsanlaryň arasynda. Ikilenji, bir adam haky bilýär, emma haky kesmeýär, bilip duran. Bil adam basym jähenneme barjakdan diýipdir. Adamlaryň hakyny hakyny bozup otyr diýipdir. Üçülenji, Rajulun kaza linnäsi ala jählin, bilenak, aý muna men bilemakdy diýmeýär, bilmezlikden gelen atyp otyda hökümler. Bide basym oda girjekden, Hudaýyň gaharyna düşjekden diýipdir. Dogrudyr bu Pygambarymyz aýdyp durany gazyň gürrüňi, mähkemede oturan adamyň gürrüňi. Onda-da ene-däde bolup otursakda, ýaşuly bolup otursakda, ahun bolup otursakda kän meseleler gelýär. Bagyşlaň aýdýan talak meselesinde zenana gelýär ärim şeý diýdi diýýär. Ärini är-de gelende başga tüýsli edip aýtýar-da. Ýa men bijir edip aýtdym diýýär. Hökmän ikisiniňkini eşitmeli. Ene-ata-da şeýle, dädele körekelleri barada, gyzlary barada, gudalary barada, hemsaýasy barada yzarlamaly, höküm kesjek bolsa, bir zat diýjek bolsa, hökmän şoňa mudahale etmeli bolsa, şo hökme girişmeli bolsa, Şoňa dehalet etmeli bolsa, yzarlamaly we dogryny kesjek bolmalylar. Ýogsa-da wä men-ä bir zatlardan baş çykaramak diýmeli, bir şerigatdan, Allaň hökmünden baş çykarýan adamyň ýanyna baraýlyň diýmeli. Indi göreýli yzyndan näme bolupdyr. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 62-nji ýaşynda Halid ibn Welidi iberdi. Alty aýlap gezdiler, hiç kim musulman bolmady. Alty aý soňram Hezreti Alyýa Sellora, Sen Ýemene Hemdäne gaşyn ugra, Ýemene gaşyn bar we şo taýfaň içinde musulman bolsalar gazy bol diýip ugratdy. We Resulullah aleýhisselam mübärek nama iberipdir şo millete garşy. Teberrük okyp bereýin. Feemerahu en yuqfile Haliden ila raculin kana mimmen yemmeme ma'a Halid we men ahabbe en yuakkib ma'a Aliyyinil Murtaza felyuakkib ma'ah. Hezreti Alyny näçe nefer edip iberipdir? Halid ibn Welide baryp sataşarsyň diýipdir. Hemdän milletiň içindedir diýipdir. Sen baraňda Halid ibn Welid yzyna öwrülsin diýipdir. Pygambarymyz aýdýar. Sen baraňda Halid ibn Welid yzyna öwrülsin we Halid ibn Welidiň ýanyndaky adamlar seň ýanyňda galasy gelseler galsynlar, gaýdasy gelse-de gaýtsynlar, olar öz ygtyýaryna goý diýipdir. Oňam ýaňky sahaba aýdýar, Men Halid ibn Welidiň ýanyndadym, Hezreti Aly şu habary bilen geldi, pygambarymyz iberipdir. Hezreti Halid ibn Welid yzyna gaýtmaly, her kim galjak adam galsyn, gitjek adam gitsin Halid ibn Welid bilen Medine-i Münewweräge diýip höküm geldi. Oňam ýaňky sahaba aýdýar, Men Hezreti Alyň ýanynda galdym diýip. Felemma denewna minel kawm haraju lena fesalla bina Aliyyunil Murtaza razyýallahu anh thumma saffana saffan wahiden. Daň wagtynda Hemdan kowmy ýetdik diýipdir. Halid ibn Welid birniçe nefer yzyna öwrüldiler Medine-i Münewweräge. Hiç kim musulman bolmady alty aýda. Indi Hezreti Aly bardy. Daň wagtynda şo tak bardy we bize ymam bolup ertir namaz okydyk, Ýemeniň Hemdän diýen ulkan taýfaň içinde. Kän milletmişdik olarda. Indi ýa gün dogupdyr ýa dogmandyr, taryhyň aýdyşyna görä gün dogmadyk ertir namazyň yzy bolýar. Ertir namaz ymam boldy we bize aýtdy Hezreti Aly şu namazda duranlara, hemmäňiz bir sep bolup oturyň diýipdir namazdan soňra. Hemmämiz bir sep bolup durduk. We şo namazdan soň şo kowmuň ulkan adamlary gelip üýşüp durdular öwümizde. Bilipdirler, Hak Resulullah aleýhisselämiň ýakyn adamsynyň birini iberipdir diýip. Resulullah aleýhisseläm-de mübärek selle orap goýberdi. Şu mahalla bu gadymdan-da bardyr, bir ahun bolanlarynda bir adam on ýyl, on iki ýyl, 20 ýyl okandan soň selle orap goýberýänligini bir topar ulamalar şu Resulullah aleýhisseläm hezreti Alyýa selle orap goýberdi, bir kowuma iberende diýip, şoň sünnetinden galan derman sünnet diýip-de ahun bolandan soň selle oraýandirler. Beherhal, Hezreti Aly pygambarymyzyň mübärek sellorany bilen gelen adam pygambarymyz bir tama bilen iberipdir. We Halid ibn Welidi-de jeň meýdana girdirmäpdi. Eý jemagat, näme bolan bolsa? Bir sep tutupdyr namazdan soňra, oň o taýfaň doly kon adamlary köpsi üýşüpdirle. Hezreti Ali razyýallahu anh gursagyny Resulullah aleýhissalamda dem urup haýyr-doga-da edensoň, agzyna derman sözler bilen bir belagat, fesahat, Süýji we sahyh we saryh sözleri bilen saýrap hutba okypdyr. Musulmanlar deslapky sepde we aňyrsynda-da Ýemeniň Hemdän diýen taýfasy hemme kişi gulak asyp duranmyşdy. Açyk ses bilen däne-däne suhanrany edip hutba okyp millete wagz we nesihat beripdir. We şoň ahyrynda-da Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman iberen namalaryny Men Muhammed ibni Abdillah diýip-de kowuma gaşyn okymana durupdyr. Aleýhissalatu wessalam. Nama tamam bolupdyr. Tamam taryh kitaplarda şu gürrüň bardyr. Eý jemaat! Tamam taryh kitapda şu aýdýan gürrüňim bardyr. Eý jemaat! Tamam taryh kitaplarda şul aýdýan gürrüňim bar. Hiç haýsynda-da yhtylaf-da ýok, dogry şu gürrüň. Hutba tamam bolupdyr, namany Hezreti Aly ýygnapdyr. Fe-eslemet hemdanu jeman, şo taýfadan bir nefer galman hemmesi şu taýda musulman bolupdyrlar. Elhamdülillah. Şo gün hemmesi musulman bolupdyrlar. Islam, din, iman käde açyk sözler bilen, açyk beýan menen, açyk, açyk, açyk geplemek bilen päk ýürekden çyksa, kafir bolup duran ýürekleri-de imana geçirýärmiş çykar. Birniçe gaflary birniçe gaflardan girjek bolaňda şäherleň gafsyndan girmeli bolşy ýaly, birniçe wagt birniçe ynsanlaň kalplarynyň gaflaryndan girmelimişdik-da. Gaýta aýdaýyn, birniçe wagtlarda birniçe ýerleri feth etjek bolsaň, açjak bolsaň, şolary musulman etjek bolsaň, şäherleň ulukan derwezelerini ýaryp girmeli bolşy ýaly, Birniçe ýerlerde galplaň gaflaryny ýaryp girmelimişdik. Hemdän diýen kowmuň galbynyň içinden girip musulman bolupdyrlar. Ýogsa Haýber feth edende-de Hezreti Aly feth edipdir. Emma gylyç bilen, zor bilen ýehudileň gaflaryny ýaryp giripdirler. Emma bitada Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam iberipdir sen öwrül diýip, belli bolýa, Islamda şujaat batyrlyk gerek bolşy ýaly, Islam owadan ses Kurany Kerim okulanda kalplary sarsdyryşy ýaly, açyk beýan, açyk tiki tiki kepläp-de adamlara iman, Islam we ihsan açyklap bermek-de gerekli we elbetde eserli zatmyşdyr. Ynsanlaň aýtjak gürrüňini joňkuna gaçyrmak imanda gerek gürrüňmiş. Türkmen joňkuma gaçdy diýip aýdýar şoňa. Aýdýan gürrüňi meň maňzyma batdy we meň joňkuma batdy diýip aýdýar, islamda gerekmişdik daşy ýagdaýda. Alty aý kän sahabalar gelip dur, hiç haýsy musulman bolana. Emma bir açyk hutba bilen, açyk nesihat bilen, däne-däne kiple bilen Allah olaryň kalplaryny açypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselame Hezreti Ali derrew nama ýazyp iberipdir. Hemdäniň hemmesi musulman boldy diýip. Felemma kara'a sallallahu aleýhi we sellem el-kitabe harra sajiden. Sümme rafa'a ra'sehu sallallahu aleýhi we sellem we kale, Esselamu ala Hemdan, Esselamu ala Hemdan, Esselamu ala Hemdan. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Medine-i Münewwerede mübärek nama barypdyr. Oňa Resulullah aleýhissalatu wesselam namany okudypdyr, görse, Hemdäniň hemmesi şu gün musulman boldy diýip. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam şo duran ýerinden seždä gidip, Allaha hamd aýdyp, mübärek kellesini galdyryp, Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga, aý berekella! Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga aý berekella! Allaň salamy bolsun Hemdän diýen taýfaga aý berekella diýip Resulullah aleýhissalatu wesselam olara haýyr doga edipdir. Bir kowum şudur şu musulman bolanlygy. Eý jemaatlar! Bu gijeki gürrüň şada tamam emme bir gysgaja dersi. Nagadar göz ýaşlar dökülýä, bir är toba etsin diýip, bir gelniň uly gaýgysy, ä adamsy bir gün namaz okysyn, bir gün öýde dehret kylanyny görsün diýip, nagadar gözlerden ýaş dökýä, bir gün meň adamymda kellesinde ak börük goýup mesjide gaşyn ugraýsa diýip. Nadir ogluň şokla göz ýaş akdyrýa, bir gün dädemiziň namaz okuýanyny göräsak diýip, bir gün enemiziň toba edenini eşitasak diýip, Nadir göz ýaşly dökülýä, zenanamy bir kep düşündirip bilsem, bir gün Allaň yşkynyň mähebbetini düşündirip bilsem diýip, diniň lezzetini düşündirsem diýip, şulaň hemmesi şol derman Resulullahdan paý almak derejesidir ha. Pygamberimiz aleýhissalam gözde Ýemende bir kowum musulman boldy diýip, hoş bolup, Pygamberimiz seždä gidip, bir palan kowum musulman boldy diýip, bir ýurtdaky adamlar musulman boldy diýip, seždä gidip, şolara haýyr-doga edip durşuny gözde. Nägadar adamlar bar, özüniň doganyndan çürim gözünden ýaş akdyryp, bir pirleň ýanyna ýa ulamalaň ýanyna, Meň doganym bar, näjire toba etdirsemkam diýip, gözünden düwme-düwme döküp otyr. Heý, aýdanymyz edenak, ahunjan ene-atamyz hemmämiz bir ýola girasa diýip, ýürekleri ýanygly. Şol Pygambarymyz aleýhissalatu wesselamdan bir ummaty-da bir paý almakdyr haş. Ýa nagadar nefer öz içerisinden-de öz tanyýan adamsy ýa öz obasynda ýa mähellesinde ýa şährinde ýa hem döwresimişdik ýa hem daneşgasymyşdyk ýa hem otagysymyşdyk hulasy bir tanyşmyşdyk emme bilýä şoň dinden habary ýok şoňa ogryn-ogryn doga edip Allaň huzurynda Alladan şoňa toba dileýän Resulullah aleýhissalamyň bir berekedinden şu musulmanyň gursagyna damja damdygynyň alamaty-da şu. Ýogsa muňa hamana daşyndan näme, hamana ol aýtjak saňa näme diýjek-dä. Şaýatda nagadar aýdan bolsun, aý saňa näme diýip, emma muň ýüregi edenakda. Şoň hakynda doga edýä. Özi dereje-dereje galyp barýar. Emme bir adamlar bar, tanymaýan fasyklara-da doga edip otyr. Hiç tanyýan zady ýok. Şoň günä edip durşuny görende ýüregi ýanyp, şoň hakynda haýyr-doga edýär. Bu iň uly derejedäki adam o hem musulmanlaryň içinde. Kim bir adam güni 20 gaýtar, 25 gaýtar, 27 gaýtar, tamam musulmanlara doga edýär. Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Ozal kän aýdylandyr şi. Tefsir jeleselerde. Bir Resulullahyň derman sözüni okyp bereýin şu barada. Galan Nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Men istagfara lil mu'minine vel mu'minat kulle yevmin seb'an ve işrine merre kâne minellezîne yüstecâbu lehum ve yurzaku bihim ehlul ard. Rawahu Tabarani we fihi Usman wessakahu gaýru wahid we bakiýetu rijalihi sikat keza fi Mejma'iz Zewaid lil Heýtemi. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Her kim güne 27 gaýtar meň ummatyma doga etse diýipdir. Her kim güne 27 gaýtar, bir rowaýatda 25 gaýtar. Meň tamam ummatyma heleý erkege doga etse, şol adam Allaň öwlüýalaryndan bolar diýipdir. Şol adamyň hormatyna dogaly-da kabul bolar, şol adamyň hormatyna ýere ýagynly-da ýagar, ýerle bereketli-de bolar diýipdir. Ýagny Allaň dosty bolar diýdigi-de. Güni 27 gaýtar tamam musulmanlara doga etjek bolsaň näjüre doga etmeli? Elhamdülillah öz namazda okyýan dogaňyz. Allahumma gfirli we li walideýe we li ustaziýe we li jemi'il mu'minine wal mu'minat. Ine şada goýsaň-da bolýar. Ýok, arapça bilýän bolsaňyz, Allahumma gfir lil muslimine wal muslimat. Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat. Bijir etseň-de bolýar. Ýok, ýalňyşarsyňka diýseň, sada türkmençiligiň içinde bolsaň, Allahumma gfirlini tä ahyryna çenli güne 27 gaýtar okymaly. Manasyny pikir edip, Hudaýa meň günämi geç we tamam şu ummatyň günäsini geç. Manasy, Hudaýa meni magfyrat et, tamam musulmanlary, heleý erkekleri magfyratyňa sal. Ýagny şoň içinde sen duşmanyňy-da salmaly, dosuňy-da salmaly, tanyýanlaňy-da şoň içinde, tanymaýanlaň-da şoň içinde. Her kim Alla pygambere, Alla Tagalaga we Resulullaha imany bar bolsa şoňa haýyr doga etýän diýmeli. Adam saýlaman doga etse, şol adam öwlüýalardan bolar diýipdir. Ýaňky gürrüňde bir adam toba etdi. Bir adam bir gowy adamyň alamatydyr. Bir obaň çetinden geçip barýarka azanyň sesini eşidýär, öz-özi begenýändir. Tüýs musulman Resulullahyň hak ummatynyň biridir şo. Tüweleme metjit jemagat ýörüýär bu metjitde diýýär, bu obada diýýändir. Bä bir adamyň namaza gatnap durşuny görse, e, ulakan adamla, ýaşulla, ýaş oglanyň namaza gatnap durşuny görse, çyn musulman hoş bolmalydyr. Täne kep aýtmaly däldir. Sen kime gatnaýaň, näme boldy saňa, ýiräk barýaň? diýmeli, hoş bolmalydyr. Eline ýarag alyp, ýa biderek ýerlere gidip, görene myzahym bolup, il-günüň emniýetini behäm urup dursa näme etjek? Eger gudratymyz bolsa, şolara aýdaýly, Häýt, nätdiripbäň diýip. Gudratymyz olara ýetenak, olardan-a gorkýas. Ohm bi gowja molla bolan, gowja sofy bolany näme dille girjek bolmaly? Mesjide gatnap ýa Kurana gatnaýany näme bir bilmänşik bolup gülüşjek bolup awy kep aýdyp ony mesjitden alyp galjak bolmaly? Hudaý we pygambaryň söýýän zady däldir. Çyn musulman her kimiň bir namaza, mesjide, Kurana, Gowy kep aýtjak-da bolsaň howlukmanjyk aýt, jan ogul diýip, gaýrat et şu ýoluň uzak gitjek boldy, gowja et-de aýt, içini ýakyp aýtma. Senden nesihat edip aýt, nesihat edip eşitsin. Hä, ýol-a uzakdyr, näbileýin diýip bijir edip aýtmaly däl-de. Berekella diýmeli. Inşalla, gowy adamlara goşul uzak gidersiň diýmeli. Dogaçyň diýmeli, gowy kep rahat tapyp bolýar ki. Beherhal, Hak Resulullah aleýhisselam şu kowum gözden gör muny Resulullah aleýhisselamy şu kowum musulman boldy diýip eşden boýun seždä gidip begenip şolara haýyr doga edip Resulullahdan derman sünnet, derman bereket, derman nur, derman rahmat Kim ummaty bolsa gursagynda bardyr, biri toba etse hoş bolup, adamsy toba etse, zenanasy toba etse, Allaň gapysyna girse, ene-atasy Hudaýyň gapysyna girse, obasyndaky palany, mähellesindäki palany, ozal göreni myzahym bolup be, indi tüweleme eline tesbi alyp, göreni, aý, gowja bolaýlyň diýip be, aý, men iştiba etipdirin diýip be, Halkyň ýanynda utansa-da, Öý, sen-ä düýn nätdirip bätdiň? diýip şu kepleri eşitse-de, mert bolup gezip-ä, oňa Allah kuwwat bermände durmaly. Allah Tagala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý Tagala görjegiňiz gowulyk etsin. Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýyşlary dünýä ahyr derman gürrüňleridir. Bi derman mejlis nesip etmegi-de uly nygmat nesip etdigidir. Allah Tagala iman, abraý, izzetden hiç haýsyňyz Dost ýar içerleňiz bilen Beýik Alla rahmet gapysyndan aýyrmasyn inşallah. Eziz Watanymyz mydam emniýet, mähebbet, iman ýöräp dursun inşallah. Bir.